Daşoguz maşyn bazaryndan hemmä salam dostlar janyňyz sagmy nesip edenden maşyn bazarada geldik bu gün näme etjek bolýan bu gün nesip bolsa 5000 dollar we 15000 dollar arasynda maşynlary obzor ederis we bahaladyrys elden geldigiçe bu gün hem howa gowy diňe öňe hereket ederis Sowuk däl, normalny. Internete-de seretdim. Ýigrimä ýakynda karoçi. Ýene-de bir zat, aşakda Prada egin-eşikler we aýakgap dükanynyň adresini we nomerlerini goýup geçsek, bir aýlanyp geçersiňiz o taýda we obzora dowam edeliň. Maşyn bazar gaýnaýar dostlar, gaýnaýar. Spros, dut kemri gaty kän. Şundan başlalyň. Toyota Dut Camry ýyly 2005 motory 2 dörtlük bahasam 11 müň dollar diýýär dostlar. Ine size Dut Camry. Budjetimize ýetýär dostlar. Boldum pulumyz ýetýär muňa. 15 müň dollara ýetýär ýagny 11 müň dollar diýýär. Nu ylalaşsaňyzam bolar birazjyk düşüp bolýar. Ine size Dut Camry gaty gowy Dut Camrylardan. I dowam edeli. Gapylar. Patolog ýagdaýy, sidenýalar, tarpýada görýäňiz. Probek 183 müň. Ýene aşaklar. Ýene. Görýäňiz, duty arassa. Tüwelem, malades. Arassa maşyn. O ýanna bu ýanna da seretseňiz, degim barmy ýokmy görseňiz peçat. Yani. Bu videodan hem görkezeyim size. Yani. Yine dostlar. Arassaca maşyn. Gözleýänler. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Ýöne göwnüm ýetdi Dut Camry. Dowam edelim. Toyota Camry. Sen adyňdan ne bar? Skidka bar. Oo, meň adymdan bar eken. Отдельный skidka bar diýýär dostlar. Toyota Camry ýyly 2018 motory 2.4-lük 2.4-lük dogrymy ýa 2.5-my? 2.5. Bahasam 15 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy birçe şu kreladan 2.5-lyk motor görýäňiz ine. Rodnoy kraska. Galanam görýäňiz. Hoppa, meň adymdan gelseňiz hem skidkasy bar diýýär dostlar. Sidenýalar. Tarif edeýin. 89457 milde dostlar. Bärden hem win koduny goýaýyn ine. Görýäňiz. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz ine. Diska ýagdaýlary. Hoppa. Arassaja maşyn. Arassaja. Yani. Prosta söz ýok. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Maşyn bazar gaýnaýar dostlar görýäňizmi? Adam kän maşyn bazarda. Gaty kän adam. Alyjy kän. Satyjy da kän. Howa gowy. Aleyküm salam. Şükür şükür normal. Hemme zat gowy. Gidip ýatyr. Maşyn bazar gaýnaýar şu gün. Nesip bolsa dowam edelim. Toyota Sienna dostlar. Ýyly 2004 motory 3 üçlük bahasam 11500 dollar diýär dostlar. Ee, rodnoy kraska degim ýagdaýy ýok diýär eýesi galandan. Görýäňiz dostlar ine Sienna. Gowja Sienna. No budjetimiz ýetýär dostlar muňa. 11500 diýär. Ine. No bahasyna stoýit mi? Onam görüň özüňiz. Ylalaşyp bolýar bahasyny. Jaň etseňiz eýesine. Ine. Tarif ýagdaýy. Ine. Aşak ýagdaýlary. Ine. Bu 2004-iň Siennasy. Bu açyk däl maşyn. Şeýle de käte şeýle de bolaýýar. Maşyn açyk däl. Men näme üçin düşürýän bu maşyny? Näme sebäpden? Ay bar ýerde. Şu taýdan görkezeýin. Arka tarapyny. Hä. No gyzyklanýarlar. Ýene bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüniň eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Camry babyçka dostlar. Ýyly 2001, motory üçlük, bahadam 7000 dollar diýýär dostlar. Kraska sepilen galanam görýäňiz dostlar 7000 dollar diýýär. 7000 dollara babyçka. Ýene. Torpeda ýagdaýlary probeg 724 müň probegde. Ýene. 7000 dollar. Bagaj tarap ýene. Hem paýdasy bar. Babyçka. Bu babyçka gyzyklanýanlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçdik. Gördüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Palta Camry dostlar. Ýyly 2012 motory 2,5-lyk bahasam 13500 dollar diýýär dostlar. Radnoy kraska diýim ýagdaýy ýok birçe fara çalşylan dostlar. Galan problemasy ýok, galan problema wapşe diý. Wapşe ýok diýýär. Eýesi. Gapylar patolok ýagdaýy, sidenýalar torpeda görýäňiz. Probegem 137 müň probegde dostlar. Rodnoy probeg diýýär. Bärde-de win koduny goşaýyn, goýaýyn. Ýene win kodundan görüň özüňiz. Mene. Bu maşyn arassa, çok ki arassa özü. Degimin zadyny görýäňiz dostlar. Nähili ýagdaýda. Oňa görä hereket etýäňiz dostlar. Ýene. Gowja palta kemiri dostlar. Ýene. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Size aýdyp geçmeli zadym dostlar, Prada egin-eşikler magazini gaty kän towar geldi. Bärde egin eşikler başlaýar. Geliň, gel, gel, gel operator, gel. Gel ýakynrakdan görkez. Görýäňizmi? Islendik ine şu aslanda ine sportiwkalar. Ony görkez geçeýin. Şular geldi täze, täze towarlar geldi. I ýenedem towarlar gelip otyr ha. Gel, gel, gel operator, gel. Ine bärde islendik rubaşkalaryňyz bar, görýäňizmi? Ine. Beýlede gel, gel operator. Gutarmady. Kurtkalar görýäňizmi? Gel, gel bärde ine täze ine. Islendik bul ullakan Prada magazini. Gelip görüň prosta gelip. Diňe gel görmäne geliň ine. Kurtkalarymyz görýäňizmi? Häzirki öňümizdäki sezona garşy göni ine kurtkalarymyz gelendir dostlar. Görýäňiz, aýdyp oturmak gerekdä, aşakda nomerlerini, adresini goýup geçjek. Adresem bir düşündirip geçeýin, Gülüstanda Aýmelek marketden geçip, Döwdandan geçen ýeriňizde Prada egin-eşikler we aýakgaplar dükany ullakanja zdaniýanyň çep tarapyňyzda görersiňiz we geliberýäňiz dostlar. Indem bolsa wideomyza dowam edeliň. Lexus ES 350 dostlar. Ýyly 2007, motory üç ýarymlyk, bahasam 12 müň dollar dostlar. Deyim ýagdaýy birçe krela. Alan problemasy ýok. Radnoy kraska mokra soswet, ýöne gara görünýändir bärde. Mokra soswet reňki dostlar. Arassaja ine size ES dostlar. 350. Salona geçeliň. Gapylar, potolok, panorama dostlar. Görýäňiz, sidenýalar. Ene. Torpeda ýagdaýy. Probeg 160 müň probegi bar dostlar. Bärdenem win koduny goýup geçeýin. Ene. Win kody. Win kodundan görüň. Deyim ýagdaýyny. Birçe krila çalşylan diýä. Ene. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz arassalygyny. Arassaja. Ene. Panorama. Ene. E, arassa ev maşyn 350. Mine. 12 müň dollara dostlar. Mine. Yes 350. 12 müň dollara peçat maşyn. Mine. Mokrasol svet. Nu garaja garaw görünýändir ýöne mokrasol dostlar. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Meň adymdan barsaňyz skidka etýändir hä. Meň adymdan aýdyň. Hökmany ýagdaýda. Atabegiň wideosyndan görüp geldim diýseňiz hökman skidkaly alybilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Camry öküz kelle dostlar. Ýyly 2011. Motory 2,5-lyk bahasam 11500 dollar diýýär dostlar. Deyim ýagdaýy birçe krela e, krela diýýän. Kapot çalşylan galan problemasy ýok. Budjetimiz ýetýär dostlar. Ene 11500 dollara gapylar. Patolog ýagdaýy, sidenýalar. Tarpeda ine görýäňiz. Probek näçe agam bunda? 95 müň probekde dostlar ine aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Men şuňa patolog diýýän. No düşüniň. Köp adam nawes diýip bilýär. Köp adam ýokar diýip bilýär. Köp adam ýene bir zat diýip bilýär. Men patolog diýýän şoňa. Siz hem düşünip alyň dostlar. Ýagny köp adam prikol tutup başlady. Şo patolog ýene bir zat. Sudim sudim oň ýaly muň ýaly diýip-de. Men şuňa patolog diýýän. Galanynam görýäňiz dostlar. Düşünseňiz, ýagny düşünýäňiz. Gapylar ýene. Tarpeda ýene dostlar. Diska ýagdaýlary. Ýene. Bagaj tarapy. Görýäňiz ýene dostlar. Bagajyndan bu görkezeýin. Ýene bagajynyň arassalygyny görýäňiz. Arassaja bagajy bar. Ýene. Ýene. Arassaja öküz kelle budjetimizde ýetýär. Pulumyz. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Camry babuçka dostlar, ýyly 2000, motory 2 kilik, bahasam 8000 dollar diýär dostlar, deyim ýagdaý ýok diýär. Galanyny görýäňiz, budjetimize ýetýär. Babuçka. 8000 dollara gapylar, patolog ýagdaýy, sidenýalar, ene, torpeda ýagdaýy. Probeg 157 müň probegde dostlar. Ene. Bu arassa maşyn 8000 dollara. 8000 dollar diýär. Ylalaşyp bolsa normalmy? Bagaj tarap. Bir arassa maşyn. No, ylalaşyp bolsa bir gowy alsa bolýar. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Babuçka dostlar, Camry. Be. Gowy. Meň adymdan geliň, ylalaşybam alyň. Dostlar, degýär maşyn. Dowam edelim. Toyota Avalon dostlar, ýyly 2000 motory, üçlük bahadam 8000 dollar diýär dostlar. Avalon my, Baboçka mı? Ýazyp geçiň. Bu da 8000, ýyly 2000. Bu da 8-lik, 8000 diýjegim. Motory üçlük ýöne. Muňky 2-kilik. Ýalňyşmasam bu da üçlük. Ene. Haýsy Avalon mu Baboçka mı? Ikisem 8000 dollar. Dowam edeli. Deyim ýagdaýy birçe şükür ýala dostlar munda. Aha. Gapylar. Patolog lýuk bar. Sidenýalar. Torpeda görýäňiz. Probeg näçe brat? 400 müň probegde budjetimiz ýetýär bu maşyna. 8 müň. Ene. Diska ýagdaýlaryny görýäňiz. Bagaj tarap. Ene. Bul bagajyny görýäňiz ine. Ikisiniň tapawudy näme? Haýsyny saýlardyňyz? Ony ýazyp geçiň aşakda hökman Avalonmy, Babuçkamy? Ikisem gowy maşyn. Ikisinden birini saýlaňda. Hökman ýagdaýda kommentariýada belläp geçiň we bu maşynlara gyzyklanýanlar aşakda ýerleriniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeliň. Toyota Corolla dostlar, ýyly 2008, motory 1.8-lik, bahadam 6500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy şu taýdan. Reňki rodnoý ak sweet dostlar, özüniň ýagny geçmedik diýjek bolýanym. Öňem akdy, häzirem ak diýýär. Karoçi. Şuň ýaly rodnoý ak swedi. Ine, gapylar, patolog, diňler. Torpeda görýäňiz. Probeg 194 müň probegde. Ine. 6500 dollara budjetimiz normal budjetde. Maşyn. Ine. Bagaj tarapyny görýäňiz ine. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Corolla dostlar. Gowy maşyn. Ee, birem görseňiz nähili ýagdaýyny zadyny görseňiz boldy. Budjetimize ýetdi. Normal dowam edelim. Lexus ES 350 dostlar, ýyly 2007, motory 3,5-lyk, bahasam 10 müň dollar diýýär dostlar. Budjetimizdäki pul ýetýär. 10 müň dollara ine. Degim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska diýýär. Galanyny görýäňiz dostlar, ES 350. Ine. Bu e, aýnalar neme setkada durandyr, setkany aýyryp bolýandyr. Ine. Gapylar Potolok lýuk bar görýäňiz, sidenýalar. Ine. Torpedany görýäňiz. Probegi 197 müň probegde dostlar, ine. Görýäňiz. Dowam edeli. Ine, gapylar, bärlerini görýäňiz. Aşaklary arassa torpeda. Ine. Setkalar aýrylýandyr. Diska ýagdaýlary, bagaž tarap. Ýene. ES 350. Ýene. No, bu maşyna gyzyklanýarlar. Niye desiz? 10 müň dollara diýen. Gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçsek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Galanam görýäňiz, dowam etjek. Opel Zafira dostlar, ýyly 2000, motory 1.8-lik, bahasam 5000 dollar diýýär dostlar. Tam budjetimiz ýetýär. Degim ýagdaý ýok. Rodnoý kraska dostlar, 5000 dollara Zafira. Ýene gapylar, potolok, sidenýalar görýäňiz, giydirme, torpeda görýäňiz. Probek hmm, näçe diýýär? Probek 531 müň probek. 531 müňmi? Probek 531 müň. E, mehanika dostlar. Yine. Gapylar. Yine. Zafirany görýäňiz dostlar. Bu maşyna gyzyklanýanlar. Niýedesiz? Ýene. Bu jedimizdäki maşynlardan. Ýene. 5000. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli. Toyota Avalon dostlar, ýyly 2002, motory üçlük, bahasam 11 müň dollar diýýär dostlar. Biziň budjetimize ýetýär i eýesiniň aýtýan sözi. Degim tapsaňyz problema däl diýýär. Kim gelip degim tapsa diýýär, puluny joşjak diýýär. Özi bilen gürleşýäňiz, eýesiniň nomerini goýup geçjek aşakda, oň bilen gürleşýäňiz. Kim özüne göwni ýetse ussalar ýana jaň etýäňiz, men tapjak şunda degim diýip jaň edip, polny eýesini goýup bilýäňiz bir iki manada. Ine, Avalon. Karoçi, degim ýok diýýär. Galanyny görüň dostlar. Ine, Avalon. 10 müň, 11 müň dollara galanynam görýäňiz. Ine. Probek näçe bunda? Probek näçe? 180 müň. 180 müň probegi bar diýe dostlar. Karoçi, biým tapyň ýene. Ustalar. Özüne göwni ýetýän ustalar. Degim tapsaňyz sana podarkaňyz bar diýe. Degim ýok diýe ýöne. Men-ä bilmedim ýöne. Galanynam görüň. Gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçsek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz we ussalar şu nomerden hem öz puluňyzy alyp bilýäňiz, degim tapsaňyz. Dowam edeli. Maşyn bazar gaýnaýa, gaýnaýa. Şu taýda aýtmaly zadym dostlar, bilýäňiz biz e, Türkiýeden Tmcell işi we Wi-Fi Wi-Fi işini etýäs dostlar. Kim gyzyklanýan bolsa, ýagny öýündäkileriň nomerine puly geçirjek bolsa ýa-da öýüňiziň Wi-Fi-ni tölejek bolsaňyz, Türkiýadakylara degişli bul. Aşakda nomer goýup geçjek we bahalary goýup geçjek dostlar. Oňa görä e, habarlaşýaňyz dostlar. Obzorymyza dowam edeli. Toyota Corolla S-Class dostlar. Ýyly 2009 motory 1.8-lik bahasam 8500 dollar diýär dostlar. 8500 dollara normalca Corolla ine dostlar. Degim ýagdaýy ýok, absolýutno ýok diýär. Kraska rodnoy, hiç hili degim ýok. Rodnoy kraska i birka diýär hemme ýeri. Galanynam görýäňiz dostlar, budjetimiz ýetýär budjetimizdäki maşyn dostlar. Gapylar, patolog, torpeda, hä torpeda diýipdim, sirenalar, torpeda munda ine dostlar. Probeg näçe brat? 193 müň probegi bar dostlar. Ine. Deyim ýok diýär maşynda, absolýutno ýok diýär. Ine. Mata sidenýalar, diska ýagdaýlary. Ine bagaj tarap, ine S-Class Corolla. Bagaj açyk mı? Ine, açyk bagajam. Absolýutno degim ýok diýär dostlar. Galanynam görýäňiz. Meňki görkezmek, aýtmak bahany zadyny oňa görä. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Corolla dostlar dowam edeliň. Opel Vectra S dostlar ýyly 2002 motory 2 ikilik bahasam 4500 dollar diýär dostlar deyim ýagdaýy ýok diýär bu da arassa arassa diýär eýesi ýene salona geçeliň gapylar patolog ýagdaýy sidenýalar torpeda görýäňiz probeg 627 müň probegde bu budjetimizden aşagrakda 4500 dollar da yani bu tarafından görelim biraz bu ne işli bu yani Aşaklary arassa görýäňiz. Hmm. Bändi bu. Şu tarapynda bir neşli bar eken azjyk. No rodnoy kraska bolan üçin. Galanam görýäňiz aşakda eşiň nomýany goýup geçjek. Özüňiz jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Opel Vectra S. Budam dostlar tam kopýasy, bärdäkiň kopýasy ine. Tam kopýasy 2002 ýyly motory 2 kilik bahasam 4500 dollar diýe. Budam şu şekilde degim ýagdaýy ýok. Arassaja Vectrası budam. Salonyny görkezeýin birazjyk. Ene. Tam şu maşyn budam. Ee, 249 müň probekde ötken yanlışmasam. Diska ýagdaýlaryny görýäňiz. Bagaj tarapy. Şuň ýaly gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçsek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeliň. Toyota Highlander dostlar, ýyly 2019 motory 3,5-lyk bahasam 21 müň dollar diýýär dostlar. Şu gapdaldan deýimi bar. Galanyny görýäňiz. Birem e, reňki garadan aga geçen öýtýän. Ene dostlar, Highlander. Men gowy görýän Highlanderlerimden biri. 2018 2019-lar. Şolar dostlar, gapylar ine. Patolog, sidenýalar, torpeda ine. Probek 162 müň probekde dostlar. Win kodunu hem goýup geçeýin. Win kodundan görüň özüňiz. Açylmady. Gapylar ine görýäňiz. Ine. Diska ýagdaýlary, bagaž tarapy. Ine. Bu sostoýaniýasyny gördüňiz. Ine şuň ýalyrak tipi. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçsek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Lexus RX 350 dostlar, ýyly 2010, motory 3 ýarymlyk, bahasy 18500 dollar diýýär dostlar, deýim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska, galanyny görýäňiz dostlar, 18500 dollar. Bu jedimizden geçýän maşyn dostlar. Lýuk, sidenýalar. Tarif ýagdaýy. Probegi 165 müň probekde dostlar. Ine. Görýäňiz, iberdiniň win koduny goýun. Win kody galanny görýäňiz. Ine. Bu arassaja RX dostlar. 350-den. Arassa peçat. Peçatlap çıkarttırlar bunu. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Rover diýilýän üýtgeşik maşyn dostlar. Ýyly 2001, motory üçlük, bahasam 3500 dollar diýýär dostlar. No budjetimizden aşakda maşyn. 3500 dollara üýtgeşik maşyn bolan üçin eýesem bu haýyşt etdi da düşür diýip oňa görä düşürýän dostlar. Rover. Torpedosyna serediň ha muňa. Gaty üýtgeşik maşyn. Rover ýene. Bärde znagy ýene. Rover. Mehanika. Üçlük mehanika. Deyim ýagdaýy ýok diýe. Bu labowoýy ýöne çalşylan. Galanyny görýäňiz dostlar, ýene Rover diýilýän maşyn. Gyzyklanýanlar bolsa görýäňiz 3500 dollara. Vida gonu gowy ýöne Mercedes banana meňzeýär. Ön tarapyny görýäňiz ýene Rover. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşak eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Lada 2103 dostlar görýäňiz meni. 2103 owadanca dur ine. Ýyly 1974. Motory 1.4-lük bahasam 2500 dollar diýýär dostlar. Arassaja ine 21.03 dostlar. Ine. Gyzyklanýanlar bar muňa. Ine. Gapylar, patolog, geniýalar. Ine. Gapylar ine görýäňiz. Patolog, sidenýalar. Radnoý özüniň sidenýalary. Torpeda ine. Bärde skorda magnitofon goýlan. Radnoý mı kaya? Ya goýlan mı? Ona bilmedim. Ýöne arassa eken. Knowledge. Diska kalpak görýäňiz. Bagaj tarap ine zapaska dur. Indi уже knowledge. No budjetimizden aşakda dostlar. Ee, bir gözüme ildi. Bir video alayım dedim. Aşakda esin nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. 21 noluş dostlar. Dowam edelim. Lada Niva dostlar. Ine. Ýyly 2000 motory 1.6-lyk mi 1.4-lük mi şoň ýaly bolýar muň motory. Bahasam 3500 dollar diýýär dostlar. Ine Niva bu men gowy görýän maşynlarymyň biri. Niva. Öň tarapyna serediňmi? Öň tarapyna. Ine. Men gowy görýän maşynlarymyň biri. Radnoý özüniň motory diýýär dostlar. Ýene salony, gapylar. Patolog görýäňiz, sidinýalar. Be. Täzeje sidinýa ýene. Torpeda. Ýene. Peredok işleýärmi? Hemme zat işleýär. Peredogam işleýär, zadam işleýär ýene. 3500 dollara. Niwa. Ay arası aşaklaram arası. Be. Arası maşyn. 2000 ýylyň Nivasy. Ey, bunu görseňiz var ha. Arzarak alsaňyz bolýar. Arada birazcık var eken. Yine podkrelnik zatlary bar. Pedok işleýär, kamera bile bar. Arka kamera. Bir ýedilik ötýän bu motory özüniňki. Bir ýedi ýazýar özi. Ine. Dünýaly ine. Lada. 3500 dollar. Bu jedimizden aşakda dostlar. Bu Özüm gowy görýän maşynym. Birem üýtgeşik. Her wagt her wagt bazara çykýan maşynlar. Şonuň üçin düşürdim dostlar. Eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek. Eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Opel Vectra dostlar. Ýyly 95, motory 1.8-lik bahadam 2000 dollar diýýär dostlar. Bu jedimizden aşakda maşyn dostlar. Ene 2000 dollara Opel Vectra dostlar. Salonyny görkezeýin. Gapylar, potolok bar, lýuk. Ene. İç ýagdaýyny görýäňiz, salonlar. Ene. Lýugy bar. Lýuk aslynda. Galanyny görýäňiz dostlar. Mollay. O ýanyna bir ýanyna seretmeli. Açiska etmeli maşyny. 2000 dollar diýen maşyn. Diska ýagdaýlaryny görýäňiz. Bagaž tarap. Bagaž tarapyny görýäňiz. Ýene. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Vectra. Opel Astra götüne depilen dostlar. Ýyly 93 motory ikilik bahasam 2500 dollar diýýär dostlar. Treh komponent renk urlan e, wişneden aga geçen dostlar. Treh komponent edilende e, renki yine. Diskalary görýäňiz. Gapylar, patolok lýuk bar, sidenýalar, torpedany görýäňiz, aşak ýagdaýlary, mehanika. Probegi rodnoý däldir. Belki bilemok ýöne toşny. Galanyny görýäňiz. Budjedimizden aşakda maşyn dostlar. Ýene bärde iki sany neme bar. Ýene Widini görýäňiz Opeliň. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Astra götüne depilen dostlar. Dowam edelim. Opel Vectra Signum dostlar. Ýyly 2000 Neçe ýyly? Ýyly 2003 motory 2-lik sep motor bahasam 4700 dollar diýýär dostlar. Biziň budjedimizden aşakda maşyn dostlar. Budjedimiz 5000 15000 arasydy. Görýäňiz ine 5000-dan aşakda Signum dostlar. Ine gapylar, patolog görýäňiz, sidenýalar, mata sidenýa, torpeda, probeg 250 müň, почти что 251 müň probegde dostlar. Mehanika mı yok? Avtomat dostlar, avtomat eken. Signum. Ine. Gapylar. Ine. Signum. Hey, adyň kim? Adyň kim? Adyň aýt. Diska ýagdaýlary. Ýene. Görýäňiz 2-lik motor Signum ine. Bagaj tarapam normalny ýagdaýda. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Signum dostlar. Toyota Land Cruiser Prado dostlar. Ýyly 2014, motory 2.7-lik, bahasam 32 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska. Dostlar, paket münülen maşyn Daşoguzda dostlar. Birinji eýesinden alyp otyrmyz. Eýesi şoň ýaly diýýär dostlar. Birinji eýesi alan paket iş süren dostlar. Holodilnik hemme zady bar diýe görkezerin hazir ine. Ine, rodnoý kraska degim ýagdaýy ýok dostlar. Ine. Salony görkezeýin. Gapylar patolok ýagdaýy, sidenýalar. Torpeda. Ine, görýäňiz, bu ýerde holodilnik hem bar diýýär. Holodilnik öýtýän şu. Bu ýerde win kodunam goýup geçeýin. Şu win kodundan görüň. Dýimi barmy, ýokmy? 2014-iň 8-nji aýynda çykan maşyn. Bu ýerde gapylar ine, görýäňiz. Sidenýalar, torpeda, arka tarap. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarap. Ine. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Niýede siz? Ine, bagajyna serediň bu. Be, iki sidenýadan göterilýär. Hatyrlaýar tep tekizjek bolup görýäňiz ine. Maşyna söz ýok. Ine. Söz ýok. Daýawja Prada. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. 32 müň dollar diýýär dostlar. Maşyn bazarym sowady, sordy diýse hem boljak. Azaldy. Elden geldigiçe video çekdim dostlar. Elden geldigiçe obzor etdim. Ee, näme diýen? Videomuzun soňuna geldik. Like basmany, kommentariyada öz pikirleriňizi ýazmany, i abone bolmany ýatdan çykarmaň dostlar. Ee, indiki videolarda görüşençe janyňyz sag bolsun. Elmydama biziň bilen galyň dostlar. We şu taýdanam Prada egin-eşik e, we aýakgaplar dükanyna aýdyp geçeýin. Aşakdanam e, adresini, nomerini goýup geçeýin. O taýdanam aýlanyp görersiňiz. Belki e, göwnüňize ýaran aýakgap we eşikler göwnüňize ýarar we aýlanyp görüň prosta-da. Içiňiz gysýan wagty. Ana şoň ýaly. Janyňyz sag bolsun, elmydama biziň bilen galyň dostlar. Dawayt indiki wideolarda görüşýänçä.